Ha? Akıllı filosoflan senden bilýänmi? Hava sana ne merkönü? Götümün suratyny aşağı yaz. Instagram'a öýde köp like alar ýaly. А горький вкус твоей любви меня убил. Lübiyem nämekä? İstəyəmədi ama Instagram'da tutun. Sen boksörskü guruşaňda triumf ketsem bolýarmy? Oy. Hava olya sana ne merkönü? Vay men 10 ýyl boksa gatnadyma. Ne prikol tutacağım? Yo, seriozno seret. Instagram podayın mı? Lübiyem Ha? men surat alayda. Doğru mesele de ne? Bäriňe baka yüzün görüntüne. Yok, arkamdan al. Yüzün düşmesin mi surata? Yo, bu trend esasy götüme odan düşse bolýar, köp like alar ýaly. А горький вкус твоей любви меня